Ilki görüp seni özüm ýitirdim. Goňşy jaýdan saňa garap oturdym. Ýaş kalbymy gaýgy gama batyrdym. Ýylgyrşyň janymy alar dilberi, Ýaş kalbymy gaýgy gama batyrdym. Her oýnuň janymy alar dilberim. Dilberim, dilberim, janym dilberim. Ýylgyrşyň janymy alar dilberim. Dilberim, dilberim, janym dilberim. Her oýnuň janymy alar dilberim. Toýuň beýemçiligini özüm alyp bararyn. Şonam bolsaňyz bolýar Ahyry ylalaşdyk gyz. Ýöne ýok diýip dursuň-la gyz. Şenbe güni Jerenjanyň bilen hoşlaşarsyň, hä? Gerek, ýetişermikäk, üç günümiz galdy. Wah, näme ýetişmez, göwnüň giň tut. Ýetişer, ýetişer. Ýetişer, gyz. Oň nämesi Mal bar gara ýetýär. alyndy. Hemme zat düzüw. Çarjan, garyndaşlardan galan nawa ýokdur-da. Alo. Salam. Salam. Serdar entäk gelenokmy? Ýok, bu ýene bir hepdeden gelýär. Näme? Bir hepdeden? Kim soraýar? Bagyşlaň. Enşalla gül ýaly toý ederis. Biziň bar ýygnan ýygşyrymyz şu ýekeje oglumyz üçin. Jerenjan han ýaly ýaşar. Edil öz gyzymyz ýaly edip serederis. Gerek jan sen zady gaýgy etmegin. Hemme zat gül ýaly bor. Hawa hawa, dogry aýdýaň. Gelneje Aman aga bilen bir tans Aý nesip bolsa Hawa enşalla. Alla ýol bersin. Ýa nesip. Oň bolsun sag. Bolýanyna gerek zat. Rugsat bolsa biz-ä gaýtjak. Sag bol. Gaýdan sag bol. Aladasam kän. Awtobusa barar öýdýän. Bolýar. Sag bol. Sag bol. Şarik, me iý. Oh. Ugratdym ok sag-aman. Gerek dogan. Sen gyzyň bukjasyny düzediber. Indi nesip etse, sähetli günem daş däl. Toýy abraýly geçireli. Men Mara ugraýan. Sen bolsa biliň bek guşa. Myhman köp boljak. Hudaý ýol berse, men ertir gelerin. Bagyşlaň, sizmi nobat? Hawa, men. Sizmi nobatyňyz? Hawa, men. Gadyrly ýolagçylar, 196-njy otly ugramagyna bäş minut galdy. Wagonlaryňyza girmegiňizi haýyş edýäs. Hany oglanlar, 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 bol şuňa nähili aýrylyşyň-ow? Aý, nädýäňiz-aý? Üstünde prowodnigi puluny berip biläýmesek. Haý, peleketler, boluş nähili-ä bulaň? Jeren jan, aç gapyny balam. Men saňa bir zat diýjek. Gyzym, daýyň bize ýamanlygy ýog-a. Biz oňa gulak asmaly. Ertirden bäri iýen zadyňam ýok. Men seň gowy görýän naharyňam bişirdim, balam. Jeren, Jeren gapyny açanak welin, gowulygyň alamat-a däl balam. Bar çaltrak Bossan gelnejeňi çagyr. Gitjek ýaly-ow. Bar basymrak nagt al, men saňa diýýän. Näme bir zat dozan maňa guýýaň? Jeren, aç gapyny. Eşidýäňmi? Wah, nätsemkäm goňşy. Agy, eýgilikmi? Jeren, Jeren-ä! Jeren jan! Ejeňi açmasaňam maňa çaý-da balam. Gürleşeli balam. Belki köşeşersiň. Hemmesine-de özüň günäkär. Şeýdibem bir toý tutulýanmydyr? Bar işi özüň bulaşdyryp ýörsüň. Jeren, aç guzym, açaý-da. Oglum, bu gapyny açaly. Aç. Nirde gyz ol? Bagtym ýatdy. Gaçypdyr. Gaçan däldir gyz. Bi, dowla düşüberme. Agzyňdan haýyr açaweri. Jeren janam oň ýaly iş edermi? Bir alada bilen çykandyr-da. Ynha, hä diýmän. Ahyry ugradyg-ow gyzym. Teý bilt ýok diýip durlar. Onsoň bildi elden almaly boldum. Wagonlaň içem-ä boş ýaly. A, edenlerini edip ýörler, bulara haý diýýänem ýok. Hany biltleriňizi görkeziň. Hä, gel inim. Al. Häzir, häzir. Men soň aýlanaýar. Oň gaçanyny näbilýäň? Goýsana gyz. Senem derrew şu erbetlige ýorup oturyberýäň. Belki Hursat zorlugyny aýdandyr. Huşum gursun. Umumy ýaşaýyş jaýynda oň jorasy bolmaly. Läle. Şo bar zatdan habarlydyr. Begli jan, kyýamat güni goňşudan diýipdirler. Gaýrat et, balam. Oglum, edil şu wagt-a senden başga gidere adam ýok. Bar-da özüň bir habar tutup gel. Bolýa eje. Daýza, birje mutlyk gapyny açsaňyzlaň. Ýekeje munt. Zerur işim bar. Haýyş edýän, açaýsaňyzlaň, a? Ýekeje munt, a? Ýok, girmek bolmaz. Ne? Indi giç. Sagadyň näçe bolanyn bilýäňmi? Daýza jan. Bolmaz diýdim, bolmaz. Haýyş edýän, men derrew girip çykaryn. Ýekeje munt, birini görsem bolýar. Ýekeje. Daýza! Gürrüň gutardy, ugra! Daýza, gitmesene, daýza! Daýza! Seni özüm ýitirdim Goňşy jaýdan saňa garap oturdym. Oho, bujagaş öň görnenokdy-la. Hüm, ýokaryk çykyber. Seň gözleýäniň bärde ýok. Salam gyzlar. Salam, salam. Maňa läle gerekdi. Nädip tap borka? Dördünji otag, sagdan üçünji gapy. Sag boluň. Ah, men näme läläň ornuny tutup bilmenmi? Seň ýaly süýretli ýigitler bul otaga kän bir düşübem duranok. Çaý içeris. Bagyşla. Belki sazjagaz diňläris. Ýene bir gün. Näme? Kim gerek? Läle sizmi? Hü-ü. Men Läle. Geliň giriň. Sizmi Läle? Hawa men Läle. Geçiň oturyň. Siz Jereniň jorasy, şeýle dälmi? Hä, siz Beglimi? Hawa. Jereniň goňşusy, hä? Hä. Jeren maňa siz barada kän gürrüň beripdi. Şeýlemi? Näme, eýgilikmi onsoň? Siziň joraňyz öýlerinden gaçypdyr. Näme? Gaçypdyr? Hawa, ejesi otly köýnek geýen ýaly. Onda toý bozulýar diýsene. O Serdaryň yzyndan gidendir, işi gaýdan. Serdarda wepa bolmaz diýip men oňa näçe gezek aýtdym. Wah, Jeren oň aýdymlarynyň aşygy bolup erkini ýitirdi-dä, nätjek-dä. Haý, näbileýin-dä. Serdaram Jereniň yzyndan baranda men-ä begener öýdemok. Haýp. O bir heleýbaz-a. Serdar, ony nirden tapyp borka? Işdäňiz açyk bolsun, daýza. Sag bol, balam. Hä? Bu zamanyň ýaşlary kinoda, telewizorda her hili wejera zatlary görüp, söýýän, köýýän diýen bolup masgara bolşup ýörler. Haý, Gerek jan, seňem ýüzüňi ýuwar ýaly däldi. Gyzyňdan soraşman, razyçylygyny alman, ur-tut guda bolup oturyberýäň. Wah, beýtseň Gerek jan, ony öz eliň bilen oda atdyň bolmazmy ahyry? Ýeri nätdiň? Jeren deňze serdaryň yzyndan gidipdir. Eý-wiý, beýle-de bir bihaýalyk bormy? Toba, toba! Heý, gyz maşgala-da ýigidiň yzyndan gidermi? Ile çykar ýaly etmedi bihaýa. Gerek, gözýaşdan peýda ýok. Yzyndan gitmeli. Çakym çak bolsa o gyz agşamky otla münendir. Häzir ýeten bolsa Bäherdene ýetendir. Men onda oň yzyndan gideýin. Aň gaçan, sen nirä? Bi iş erkekleň işi. Oglum, Begli jan, bi işi deli adama tabşyryp bolmaz, motoryň mün-de, ýet yzyndan. Eje, ýer yzyndan ýetdimem-dä, onsoň? Ejeň gaýtmasaň, ýüzüň görmen diýdi diý. Begli jan, ýalbar, ýakar, ýöne özüň bilen alyp gaýt. Gaýtmajak bolsa, saçyndan süýre, saç kesileniň saçyndan süýre. Ýer onsoň, bar oglum, gaýrat et, seresap bol. Bolýa eje. Ýaşuly salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýaşuly 196-njy otly. Hawa. Haçanrak geçdikä? Hä, oň geçenine iki sagat dagy boldy. Hä, sag boluň. Hany baryň hany ýeriňize geçiň. Adamlar ýatyr ahyry. Näme gürrüňiz bolsa daýy ediberiň. Geçiň hany. A gyz. He. Bildiň tapdyňmy? Bilýäňizmi, men pulumy ýitirdim. Hany onda bärik gel. Giriber. Inim, bir çaýjagaz içip bolmazmyka? Ýaşuly, entek gaýnanok. Soňurrak gel-ä. Bu näme boldy, how? Hü? Näme boldy diýen? Bah, Sapar sen düzeljek däl. Bi. Nemeli, ol bilsiz ekeni. Men onsoň hany bildim puluny berdi hem o şerralyk ediberdi. Mende günä ýok, başlyk. Goý aglama. Indi ol golaýyňa gelmez. Bar ýeriňe. Bar. Gapyny ýapyň. Bagyşlaň. Düzedişdir ýaňky diýen zatlaryňy. Bolýa, bolýa. Sürüji, sürüji! Ýolda saga sowulda motosikliňi saklaň, saklaň buýruk edýän! Sypdyrjyg-ow! Hany ýör! Sür! Demir ýol geçelgesinde ony sakla! Eh, muňa başga geçere ýer tapan däl. Gurbanjan nädýäň-aý? Öldük-ow yssydan. Siziňki näme? Salam. İçer ýa suw bersene. Näme? Suw diýýän. Näsi? Kiçi şişe. Dost, maňa bäş manat bersene. Ýok, on beräý. Aý, gowusy on bäş ber. Bu puluň kän eken-laý, geregimi özüm alaýyn, hä? Şopur dur dur. Şopur dur aýsana. Dur ahym dur. Wah. Saklan saklan. Wah oda sagaldym. Birem alaýanok. Daýza salowmaleýkim. Ha? Aleýkim essalam balam. Nirä barýaň daýza? Şu goňşy oba gyzymyňka barýan, agtyjaklarymy görüp gaýdaýaýyn diýdim guzy. Ýörüň äkideýin. Ýöne çaltrak boluň, men howlugýan. Waý, jan oglum, men ömrümde münüp gören zadym Güne kak bolup oturandan-a gowudyr. Waý, waý. Waý Alla. Gorkmaň daýza. Waý Alla, gowusyny ederin. Gadyrly ýolagçylar! Aşgabat Krasnowod aralygynda gatnaýan 196 otly Krasnowod wokzalyna geldi. Sen geýjegem ýene-de tularsyň. Ilki görüp seni özüm ýitirdim. Goňşy jaýdan saňa garap oturdym. Aý, ony görübereris. Ýaş kalbymy gaýgy gama batyrdym. Şu gezek utulsaň şertimizi ýerine ýetirmeli borsuň. Hany bol. Seň utuşyňy göreli bakaly. Bol ýöre-de. Bir, iki, üç. Ýene oýnaýasmy? Ýa bolýamy? Hä? Hany onda boldy. Men mydam taýýar. Näme, başga wagt tapylmadymy? Hojaýyn serdary bir gyz sorap gelipdir. A gyz gir. Salam. Kim meni çagyrdy? Jeren? Jeren jan. Serdar. Jeren. Ýör-ow, han ogul. Ne gözel gyz bizde myhmançylykda, sen bolsa tanyşdyrmalydyram öýdeňok. Tanyş bol, Jeren. Mende bir teklip bar. Hawa. Ýylanly ada dynç almaga gidýäs. Urra! Teklibiňi gollaýan. Jeren, ol adada şeýle bir suw ýylan ki. Hany, eliňi ber. Ine barsaň görersiň. Hopba! Myhman, hany, geçiň. Öwez. Hany derrew ýüpünçe. Geliň bäri geliň. Gitdik goçy. Agam salowmaleýkim. Waleýkim. Bu aýdymçy oglanlar nirdekä? Olar eýýäm gitdiler. Be, nirä gitdilerkä? Ýylanlada keýp çekmäge gitdiler. Ýylanlada? Be, o Jeren diýen bir gyz-a olaň arasynda gören dälsiňiz-ä? Äý, Jerenmi, dälmi, on-a biljek däl. Ýöne olaň ýany mydama bihaýa gyzlardan-a doly. Agam, ol adany nädip tapyp borka? Apbas! Häzir barýan. Gel sahna çykmaly sen. Agam aýtsaňyzlaň, ol ada nirde? Plýaža baryp kimden sorasaň, saňa aýdarlar. Tut käsäňi. Sende bar. Men içemok. Dostlar! Geliň zehinli ýaş aýdymçymyz Serdarjanyň üstünlikleri üçin içeliň. Goý, oň kalby mydama ajaýyp aýdymlardan doly bolsun. Serdaryň saglygyna. Alyň. Seň saglygyňa. Onda men saňa azajyk şampan guýaýyn. Ýok, ýok, men içemok. Içemok diýdim-ä. Sen näme, Serdar janyň saglygy üçin içjekkämi? Ha? Jeren jan. Ezizim. Azajyk içäý. Onsoňam men oňa belet. Ol öz diýenini etdirmän goýmaz. Serdar diýýän-ä. Men-ä seni nägile bolar ýaly etmedimmikäm diýýän. Otur. Eger men bolmadyk bolsam, sen şu wagtlar nirelerde kaňkap ýörjegiňi bilýäňmi? Hüm? Sen-ä bir ýagşylyga düşünmeýän, gadyr bilmez eşek ekeniň. Ýeri bolýa. Içeli. Anya. Hany aýt, Serdar saňa ýaraýarmy? Maňa diňe sen ýaraýaň. Ony men bilýän. Bärik gel. Bolýa, düşündim. Serdar. Hoppa! Gorkuzaýdymmy? Olaň bu adadan gitjek ýerleri ýok. Daş-töweregimiz suw, gowusy gel içeli. Men içemok diýdim-ä. Hany dur, gel bärik, Jeren. Gulak as, şo erni suwlyn başyňa ýapjakmy? Seň üçin men bu dünýäni jennete öwreýin. Men saňa ertekilerdäki ýaly durmuş gurup bereýin. Seň serdaryň mensiz kimmişin? Ony götergiläp asmana çykaran men! Oň özi zehinli aýdymçy. Agaý, dur! Dur diýýän! Goý! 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 Goýber meni! Nejis! Nejis! Goýber meni! Serdar! Goýber meni! Goý! Goý! Aýyr! Nejis, aýyr! Nejis, aýyr! Serdar! Serdar! Sen nirde? Goýber! Goýber eje! Eje! Goýber diýýän! Jeren? Eýjejigim menden gorkma. Jeren! Jeren dursana Jeren! Dur a gyz! Men seň yzyňdan geldim. Jeren! Jeren! Jeren gaçma bu men! Jeren! Jeren agy dur! Dur! Aýyr, aýyr diýýän, çekin! Hem diňle agy! Çekin diýýän! Jeren dur! Aýyr, ýergenýän, Köşeş! ýergenýän, bar! Köşeş Jeren! Aýyr! Agyz dur! Ýok bol! Ýok bol diýýän! Dursana gyz, diňle ahyry! Ýok bol, çekil! Hany köşeş! Onda meň başyma halasgär bolduň, meň başyma halasgär! Aýyr, aýyr! Sen şu ýerde garaş. Jeren! Jeren! Dälirediňmi? Jeren, dälirediňmi sen? Tur diýýän men saňa. Degme maňa. Tur, akyldan sen. Aýyr, meň ýaşasym gelenok. Tur, Degme maňa, meň bilen işiň bolmasyn. Aýyr, aýyr diýýän. Hany ýör. Nirä? Ýör diýýän men saňa. Bol çaltrak, wagtymyz ýok. Begli senden bir zat soramak bolýamy? Sora. Saňa näme baýrak berjek diýdiler? Düşünmedim. Meni öýe gaýtaranyň üçin. Hiç zat. Onda näme beýle oda-köze düşýäň? Samsyklyga salan bolma. Sen näme diýjek bolýaň? Men satanlyklaryny bilýän-ä. Daýymyňka. Düşnükli. Ol öz başlygyna ýaranjak bolup, meni şoň bihetde ogluna berjek bolýa. Sen bu işde näme bähbit araýaň? Pulmy? Onda umydyňy üzäý. Beh, öýden kowany kowan indem aliment talap edýä. Bir bela uçrarsyň diýip, men seň aladaňy etdim. Ejeňem dady-perýat edip oturyşyny görüp, oň halyna dözmän seň gözlegiňe çykdym. Ýazygat. Betbagt doglan bolsaň ýazgytdan gaçma ýok. Ejem görgüliňem sözi öýde ýer tutanok. Kakam bolan bolsady. Jeren, onda öz ykbalyňy özüň çöz. Eger isleseň. Enemlerde ýaşaber. Göwnüňe degen bolmaz, men söz berýän. Eneňlerde kim hökmünde? Onda belki men saňa durmuşa çykmalydyryn. Men-ä garşy däl. Goý, geň galar ýaly näme bar? Şeýle, daşardaky motor seňkimi? Meňki. Ony ýoldan aýyr diýýärler. Men häzir. Hmm. Almasyň aldyňa. Begli, goýber meni! Jeren! Öýde adam barmy? Açsaňyzla. Eje, eje. Eje jan. Eje, eje. Serdar, Serdar dursana. Serdar. Dur, dur, gitme. Serdar, dur, dursana, dur. Jeren. Serdar, gitme sen. Serdar, dursana, Serdar. Goýber meni. Çek elini. Nejis. Nejis. Goýber meni, nejis. Nejis. Serdar! Goý, goýber, goýber meni! Goýber meni, Neji! Neji! Dur, çek eliňi! Janymdan ýemedik bolsaň, güm bol şu ýerden! Sensiň dünýä gürledi derýa. Gözüň ýagty ýar, bilmen bagtyýar. Ýol ýüpün sarsam, sen diýe barsam. Barmadyr saçlaň, ýaýmadyr gaşlaň. Seslenýär derýa, dag-dere gülýär. Bilseňdir ýarym, bagt ber dünýä. Seslenýär derýa, dag-dere gülýär. Bilseňdir ýarym, bagt ber dünýä. Mawy asman sen, bak sen de bilsin. Damarda gan sen, dem alsaň jan sen. Mawy asman sen, bak sen de bilsin. Damarda gan sen, dem alsaň jan sen. Seslenýär derýa, dag-dere gülýär. Bilseňdir ýarym, bagt ber dünýä. Seslenýär derýa, dag-dere gülýär. Bilseňdir ýarym, bagt ber dünýä. Seslenýär derýa, dag-dere gülýär. Bilseňdir ýarym, bagt ber dünýä. Jeren! Jeren rahatlan. Basyrganaýdyňmy? Hudaýa şükür özüňe geldiň. Entek ýatyber. Indi ýagdaýlaň gowumy? Ýagşy. Onda menem birazajyk irkiläýin. Jeren! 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 Jeren, nirde bolduň? Seni gözlemedik ýerim galmady. Ýene gaçyp gidäýdiňkä diýip gorkdum. Men çeşmäň boýunda boldum. Näme üçin gaçaýyn? Sen maňa şu ýerde garaş. Men häzir gelýän. Ýöne hiç ýere gidäýmegin, garaşgyn, eşidýäňmi? Men saňa çyn ýürekden minnetdar. Näme üçin? Ähli eden ýagşylyklaryň üçin. Jeren, bolýar. Begli, indi men nätsemkä? Öýdäkileň ýüzüne nädip seredeýin? Masgaraçylyk. Ullakan bir bolan zat ýok-la. Sen bir beý diýme. Barysyna men günäkär. Eger men saňa öňräk aýdan bolsam, beýle zatlar bolmazdy. Begli, bu ýerde seň näme günäň bar? Jeren, men bilýän häzir bu gürrüň ýerem däldir. Ýöne men saňa şu wagt aýtmasam hiç haçanam aýdybilmerin. Men şo sözi ençe ýyl bäri saňa aýdybilmän çekinip gelýän. Men seni gowy görýän. Men seni söýýän. Begli saklasana. Hä, näme boldy? Çal çelli. Häzir. Işjegiň çal bolsun, häzir getiräýerin, bolýa? Bolýa. Jigim bir küşke çal ber. Gana Jeren, sakla maşyny. Al iç. Ýöne gaçmasaň bolýa. Men indi senden hiç haçan gaçman. Jeren. Oý. Mün maşyna. Köp garaşmalymy? Me. Men pul üçin gitmedim. Çary, degme oňa, rehimiň gelsin. Dur! Sen günäkär. Sen ony ýoldan çykaran. Ony läliksiredip depäňe çykarypsyň. Goý tizräk geýinsin. Gudalar garaşýar. Gurban aga şu gazallar ýeterlikmi ýa ýene getirdeýinmi? Ýeterlik oglum, ýeterlik. Çary Begli jan nirede? Ýolda, häzir olam geler. Bolýar, gelse bol. Ogullere bir seret. Waý, Begli, saklasana. Jeren ýadyňdamy? Çagakak gyzmy oglan diýen oýun oýnardyk. Meňkä oglan. Hany senem synanyş. Gyz. Waý oglan. Oglan oglan. Hany hany şunam göreli. Ne? Oh, gyz. Gyz. Oglan. Oý. Ana meňki oglan. Gyz, gyz. Ýene oglan. Oý, ýene gyz. Waý, bu tüsse näme? Waý, bir zat ýanýan ýaly-la. Waý! Jeren! Jeren açsana gözüňi. Begli. Bu senmi? Geldiňmi Begli? Indi men seni hiç kime bermen.